Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem ahullaň biri, ussatlaň biri Jergilan ýurtdan äkiziň hakynda bir tahkyk edipdir. We şo tahkygynda iddia edipdir ki, ol bir äkizi ki şerigat boýunça oňa haram diýip aýdylýar, ol haýsy äkiz? Şol äkizi ki el bilen çekilýär diýipdir. Emma bu günki gün bu kamera ýa dürbin bilen çekilýän äkizler ke şol tagtyrlaňkyny, ahullaňkyny, şeýhleňkini, pirleňkini çekdirip-de suratyna gysyryp goýýarlar. Bu äkiz o haram äkiz däl, belki haram äkiz haýsy haram äkiz? Şol äkizi ke el bilen çekilýär diýip edda edipdir. Ahun agaç tahkygy ýazypdyr we özi isläpdir ke jenaby Hafyz Ýolma maňa meň adymy tutmanjak maňa jogap bersin diýip. Ahun musulman doganymyz öz iberen tahkygynda Ýene bir zady orta oklapdyr, o-da näme diýipdir? Ol äkiler iki gadym zamanda çekilýär, ol el bilen çekilýär diýipdir-de. Emma bu diýipdir, bu el bilen çekilmez-ä diýipdir. Bu-la bir dürbiniň işi, bu bir kameraň işi. Bu sen diýýär, oňa diýýär, bu gadym el bilen çekilýän diýip gelşenak diýýär. Muhterem musulman dogan, dykgat ediň o-da. Şu gadym zamanda el bilen äkil çekilýärmişdik-ä, şu barmak bilen çekilmezmişdik-ä, şeýdem. El bilen çekilýär diýen şu eliň çöpjagazy bar. Çöpüniň uçjagynda ryşjagazy bar, ýaňky haýsy bir guşuň marahym ganatynyňdyr bir zadydyr ýa bu jedit barahym tertipde dogrulaýarlar. Şo bilen äkil çekilýär-de şeýdämi? El bilen çekilenak. Şu el bilen çekilmeýär şo. Belki şol alat bar, şol agaç bar, şoň çöpi bar, şo bilen çekilýär. Hop, çöpi kim bejeripdir? Adam bejeripdir-de şeýdämi? Adam näme bilen bejeripdir? El bilen bejeripdir. Ahyrda şo näme bilen çekýär? El bilen çekýär dämi? Hop, kamerany kim bejeripdir? Adam bejeripdir. Näme bilen bejeripdir? El bilen bejeripdir. Kamera duran ýerine äkit çekýärmi? Ýok, çekenak. O çepde çekenak dämi? O çepde çekenak. Haçan çekýär? Şu adam elini gymyldadyp hereket eden çekýär-de. Dürbini şeýle tak-da urýar, o hem äkit çekýär. Ikisiniň arasynda parh boldy musulman dogan. O-da el bilen çekmeklik boldy, bu-da el bilen çekmeklik boldy. Fakat parh näme üstüne boldy? Parh şuň üstüne boldy ki, o zamanyňky şeýlemişdik, bu zamanyňky şeýle musulman dogan, şu suratynda boldy. O zaman şu taýdan barahym muny Şu suratyna düşünmeklik gerekli bolar. Bu ýogsam Malahym bi gadym zamanda el bilen çekilýär, bu muňa meňzemeýär diýmeklik musulman dogan, muny akyl hem kän gabul edip basanak musulman doganlarym. Muhterem ahun doganymyz öz iberen tahkygynda ýene bir bähsi orta oklapdyr. Şu düzgün bilen ki, eger biz diýe musawwyry am tutsak diýe, her bir äkit çekmeklige dogry däl diýip aýtjak bolsak, onda hemmejigimiz günäkär bolýas diýipdir. Näparym? Awala sen äkit çekýän günäkär bolýar diýe. Ikilenjiden-de, biz äki çekdirmäne barýas, şynasnama bolýar, güzernama bolýar, pasaport bolýar. Oňa eger diýýär, her bir äki çekmeklige dogry däl diýip aýtjak bolsaň, onda hemmejigimiz günäkär bolýas diýýär. Dykgat ediň musulman doganlar göze, bir düzgün bar, bir kaida bar. Ganymat ähli elm şuny bilýär. Az-zarurat tubihul mahzurat. Ýagny bir zaruratlar bolýar, bir daraň-direňde bolýar. Şo daraň-direňde şu etmeli däl diýlip duran zady şu öz gadaryna etmeklige ejaza bolýar. Hamana näme ýalak, doňuzyň eti hiç wagtda halal bolmaýar. Emma bir daraň-direňe düşsek, bir açlyga düşsek, şeýle bir ýagdaýa düşsek, şondan iýmeklige näme bolýar? Ejaza bolýar. Şu gürrüň etdiren äkdimiz bar-a, şu-da şoň jümlesinde musulman dogan. Az-darurat bi, bir zarurat bolýar. Döwlet aga öz düzgünine görä biz bar ahim mejbur bolýasda, mejbur galýan ýerimiz bar, şol ýalak ýerde musulman doganlam şu zatlary bar ahim suratynda peýdalanmaklygy bize ejaza bolýar musulman doganlam. Ondan soňra ýaňy gürrüň başynda da aýtdym a, şu zatlar şol ýaňky jergiranyň özünde şo baglykda hakky şonda gürrüň boldy. Şoň fetwasy ýazgylja dur, şu men aýdyp duran zatlam Şol ulamalaryň tahkygynda men peýdalanyp, başga ussatdan peýdalanyp, şu aýdyp duran gürrüňim, şu belli bir ýazylan zady, bir fetwa berlen zadyny gelip gürrüň et, musulman dogan, bu bir ähli ilme bir aslan bir gelşikli zat däl ýaly. Inşallah indiki böleklerde bir ahun agaň başdaky aýdan gürrüňlerini inşallah taala açyklap berer. Allah taala haýyr etsin, henizekçe bolýar. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.